pulun hissetjek bolsaň 2025-nji ýylda näme ýatyrmaly? 2025-nji ýylda näme pul ýatyrmaly? 2025-nji ýylda Bitcoin'im godukly däl, jaýym godukly däl, maşynam godukly däl. Esasy puly maşgalaryna, aýalyna ýatyrmaly. Näçe diýe 2025-nji ýylda aýalyna pul ýatyrsaň, şonça 10 esse bolýar diýe ýatyran pulun Allah Taala 10 esse de byzyna gaýtaryp berýär diýe. Şoň üçin meň maslahatym 2025-nji ýylda bar puluňyzy aýalyňda ýatyryň. Waalaikum assalam. Tekvader, neden gidip balyara? Tekvader, menden 2 astanov kangaryňdadyr dost. Tamam. O näme? Yusmad adam ýalaýdymdy. Näme üçin dinlemedik bolýan aýjygyn? Ha? Näme üçin dinlemedik bolýan? Şu ustursyra bilensirak gidýän. Yok lan, gidip barýarmy? Barıp. Qabr bolar şaýtan ne bar? Näme üçin organizmimizde aşgadan wada mantygadan ýok? Näme üçin ýüzümizde äň wada, kellämizde aň ýok? CapCut'da yani bir efekt ulanacak bol. 3 tane efekt ulanım bir gellimin suratlarını montaj edenden efekt ulanıp bolma sahranet edecek bolamam. Şu efekt de $70 diýmapdyr ma her efekt $25'danmyşyn. Hamsıgata matrdan $70 berip şajaş efekt üçin. Bir kille erwedi işleýär işlenler. Nädenler nädiýär? Allamyak efekt. Zapis ekran açtım, montaj ettim de zapis ekran açıp ekran edip zapis edip ta görködü. Men aýkadaýmyn dadyny güne ýatyp kellem şon ýerdatlara erwedi işleýär men işlerini. O CapCut'da men tanana da. Odan geldiň mi oğlum? Vay. Kellesin, yok etmersin. Ana maşyn sürüp bilmärnä ama kellem ýabatsa. Sürtülmesen, sürtülmemeyet. Kim sürýär anam? Koy veren, ecem sürer. Ecem sürermi? Ecem sürer. Wala. İslam gün çıkar. Gün yöyle gün çıkar. Salam, birinci mikrofona. Gel. Adyň näme? Bağışlan. Eltmeli yere eltim. Men tanışyramok. Gellik. Sizden 200 mana. Meniň adym Aýym. Aýym. Sizden 200 mana. It's the one and only Digo Double G. Qaday balaja Ferit Haydar ağam. Aydan. Eger de siz 2 adam bardan söýýän bolsaňyz, onda elbetde ikinjiň saýlan. Birinjiň çyndan söýýän bolsaňyz, ikinjiňe çykmaz diýip ýadyňyzdan çykarma. Bomy. Azu sen ul oldukça bitin çıkıp barýarly. Ha? Ulanma. Ulandıkça Mantı mana ulanma. bilýän ýene bitin çykýar, beterleşýärmi, çykýarsyň gowjudunmy? Gowjudelmi? Ýok, gowjudel. Ay, ecem näme? İlla näme gowjud ýasen bolsa näme? Enne kişden gowjud diýme. Yaş olur şunyalı. İşlep öğrenlere like basmayınız. Bir iksan bikse çıkıp götünü oynatsayım ben like basıyorsunuz. İksan şalava doğduğunu botoks koydursa like basıyorsunuz. Emma ile şunyalı karşılar arasına oturan oğullara like hem yok komentarı diyor. Hay belen. Adamsılık gitti o. Vay garya ya nasıl olarak ağır ya. Yok. Özmadın ya. Ben sen Pulumam suwa saat verir ya. Yok pulum ne? Azıcık pulum var. Ecen alp verer de bana Mekke. Pulumam suwa azıcık pulum var. O da Mekke'ye gırtçı. Onu kim diyor sabır Mekke'ni. Ben sana düşünürdüm yalnızca. Ne mi deyip düşünürdün? Hazır
Moğruk. O ne men Ahmet Damdam aydım nestin mi olgun? Me diyor. Bana da me diyorsun. Me, innaha diyereken. Taradı dinledim innaha diye. İnnaha diye. Tuğru. İnne var What yervet çıkarttır ama. Utsray. Ahmet Damdam o ağam diye mi ayaz baban uçuracak kolyon mu ne emetsek kolyon kâdeyle ol sen o aydımdan kamera etsene o ama innikette var gaçray yani ne dinlediniz Ahmet Damdam'ın teyaz aydımının yer uçuray Samsung Galaxy S özü täzece alınma 4 yılım bolanyk pul berip bolup satýan ussada görmedi birinji esi özüm ayal maşgallanan batarya gulýaly zaryatda wagt 2 saat öýdi parolýatdan çykardym ýöne käw ýalňyş açylýar kamera ýekije ýöne alşyna söz ýok iPhone 10 metre yaştıracak. Kırdı adnem yok. Karabka 7 metre kopya veriyen. Ustada usam. Kakasını da orkut bilen. Ağlanlar canlı almasam sapşen yok var. Yok orada. Yani ben sayılmam yani. Ben sana yalan söylüyorum. İyi Allah ölüp gider. Ne emeklerim ortamda da yine. Ha. Ben seni tıryan şeyle tıryan seni. Geldim. Ne için geldin? Ana meten yüzün görmeye gelin rötken. Pentiye çıkmaya geldim. Dayı da? Ha. Penti İngver yengede yönü. Ha. Ne için yaşadın? Vay ana düğün tanım bilen 50 yaşadım. Onların böyle berik kayttım pentiye çıkayım deyip. Dayı da? El üstü pentiye çıkarlar ne? Vay taşırsın onu nereye çıkarıyorsunuz? Şu kabinetten nasıl çıkarıyorsun? Paşollayıp. Vay kabinetten kendi çıktı beni pentiye çıkacak. Haydi yürü göçme kelleni ağırtma. He? 50 üstü penti bolonu ağır. Çıkarlar ne ağır? 60 üstü çıkarlar yani 10 ile gene bar. Ya da 60 üstü de sota kalkan kaya yaptı vurma karanlığa. Ya? Dayı da ben gelirim hayır yok o. He. Onu başlık kol çekmeli. Vay sen başlık değil mi ya? Men orun basarı. Can oğlum bir datın basıp dursan var. Ya da 60 üstüydü. Yok o. Dayı da. He. Ken çıkarmam olmaya. Hava. Olmaya. Başka yok var ha. İtirafa gitti. Şey değil mi? Ben sana öğreteyim. Öğret oğlum öğret. Dayı da. Başlık neyse yaşadın değil he. Hava. 53 yaşadın değil mi? Neyse değil. 60 yaşa geçip gidiptirin. Yardıma düşmanları iyi. Bu mu? Bor diyerin onu aytarın oğlum. Onun sağatan neyse? Vay 2 teleske çağın var. Başlığa gerek olsa beri. Çağı da o çağası oluyor kana. Ha olar yapacak mı? Sana aynı yapmak için. Ağır kımeyta biri. O son kımeytam var. O gel kiten karında benim var. Onun son ola katlayan ola komşuymadan kılak. Dayı da, komşunun koşma, o sana men diyem değildir ha. Koy oğlum men diyem onun yanı familyası var son. Dayı da, öğüt çağın nesi? Öğüt çağın nesi? Ha öyle mi? 3 oğlum, 3. Nesi? 3 diyen, vak benden kulağa ağırken 3. Dayı da, ağız oluyor, ağız! Ağız ol temen ne deyin, 50 yaştan sonra köper bilecek gel, bettirsin. Dayı da, şu iyi köper var senin boş yatman, köper melek edin da, köper melek edin! Hev, neyme kıyıgıryan, neyme kıyıgıryan, neyme aslanı köperin batan kızı. Xitay gelip näme öwrenişmeli bijan soňlaçany gör hayran gatlanar ona näme bagnaly hak tfu etýärler hak näde etmem şol edibem bilem o şoň öwrenişmeli nahary watirgan gaptalyňda dam etýärler men awjy öwrenişip gitdim. Надеюсь. Спасибо. Надеюсь. Şapalla. Buğlağa mesde, oğlağa mesde. Kulak yok yerinden ses geliyor şu şapalla. Kahvaltı var hem şapallap nahariyalar var. Öňde turaysa bilemem ağzına kalan atılıp naharına delgon teň ağzına girajak bolýar. İň gyzykly
Kaptalımda şoňa hönterme. Dart, durt, zart, durt. Erkeli seslerine öwrenşip durupdym. Bir de o jotlaryň görnüşlerinden bilýän berdim. Bilemok, men bilýän biziktirin bagışlan. Tegede Xitaylar bilen ahary watyr bir aňardan güst walla. Ýöne sesler bolal. Sanýaly bolýan. Birden teredipdirin çeýip bar eýleklerin ferenak. Menim reakçam gön juýma sallym. Bildirtmedim, ýüzümi ýetgetmedim bolýan. İşten podulla bir jere geçdim soň. Akazaýda soň başga inostran tanşlamdan soran bolýan. Olarda da bolup durady men dedim gapdalymda. Nahary watyr hama adam oturup gardy diýdim. Çağılan waslygy eşde oly çağa da ýöne öňden oturdan ähili bolýar. Gapdalymda. Olam Hudaýa şükür olaslygamy ýok ýöne. Ýöne gysdalan bolsa tepki dostlyk bolan bolsa ýetli bolýar. Hudaýa şükür ýok eken. Şu zatlara näkil reaksiýa bermeli netip bolsa inniki videoda goýdum. Men ýaly gülüp hedileden bolsaň like jagyp, repost, kommentaýa jagyp. Oğurluktan iş olmaz lan. Näme iş etjek he? Näme iş etjek? Näme oňgurýan? Başarýan da adymy da ma ýok. TikTok ruýjak. Ana şolarama iş etmese ýaranok. Onuň sabryny onu dilekçilik bolýar. Ondan aşkarmydan gowy.